Salam eli hormatly adamlar. Garaşdyr bagy bitirip yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başynda hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutluglary bilen tanışýas. Ilkinji tanıştyrjak gutlugymyzda şeýle diýilýär. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Al-Hedratiňiz Şwitsariýa bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy münasibetli iweren hoşniyetli arzuwlaryňyz üçin hoşallyk bildirýän. Hemem şu ýaşaly sene bilen sizi mähirli gutlaýan. Ýurdumyz biziň öňden gelýän iki taraplyň gatnaşyklarymyzy hemem birnäçe halkara maliýe düzümlüğüň çäklerine umumy beýiklere üstünlikli hyzmatdaşlygy ýokary baha berýär. Bretton Woods edaralaryna Ýewropanyň täzelenşi ösüş bankyna hemem ähli ekologiýa gaznasyna ses bermäge bilelikde gatnaşmagymyz biziň hyzmatdaşlygymyzyň möhüm ugry bolup durýar. Biziň bilelikdäki tagalarlarymyzyň ýurtlyň ikisine de peýda getirjekdigine inanýan. Pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň halkyna parahatçylyk we munun beýlegimi rowaşlyk arzuw edýän siziň Al-Hedratiňiz size tüýsürekden hormat goýýanyň maradaky ananyrmalarymı kabul etmeňizi haýyş edýän. Ignacio Cassis, Şwitsariýa Konfederasiýasynyň prezidenti. Bu usulda şeýle sözler var. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Al-Hedratiňiz Gruzin halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan size Gruziýa bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlaýan. Gruziýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklar özara hormat goýmak we netijeli hyzmatdaşlyk däplerine esaslanýar. Munyň özü bolsa dörli möhüm ulgamlarda gatnaşyklary munun beýlegen putulandyrmaga ýardam edýär. Şoýa bayramçylyk gününe biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary putulandyrmak we çuňlaşdyrmak üçin möhüm ädimleri ätjekdigimizi umyt edýän. Jenap prezident size tüýsürekden hormat goýýanyň maradaky inanyrmalarmy hemem üstünlikler dostlukly türkmen halkyny bolsa parahatçylyk, saglyk we rowaşlyk baradaky arzuwlarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Salome Zurabishvili, Gruziýanyň prezidenti. Bu usulda şeýle diýilýär. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow Jenap prezident gaderli doganym. Gurban bayramy münasibetli siziň Al-Hedratiňizde hemem siziň maşgalaňyzda berk jan saglyk we üstünlikler hemem siziň ýurduňyzda parahatçylyk we rowaşlyk baradaky iňgow arzuwlarymy ýollaýan. Şu ýakymly pursatdan peýdalanyp siziň Al-Hedratiňizde ýene-de birgede hoşallygymy we dostlygymy beýan edýän. Doganlyk we raýdaşlygyň umumy gymmatlyklary bilen birleşen tutuş musulman ümmetine jewslik arzuw edýän siziň Al-Hedratiňiz size tüýsürekden hormat goýýanyň maradaky inanyrmalarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Muhammed Bazum, Niger Respublikasynyň prezidenti. Bu usulda şeýle diýilýär. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti doganym Serdar Berdimuhammedow mukaddes Gurban bayramy münasibetli siziň Al-Hedratiňizde tüýsürekden gutluglary we iňgow arzuwlary iwermäge şatdyryn. Gudraty güýçli Allah Tagaladan siziň Al-Hedratiňizde berk jan saglyk, bagyt, doganlyk türkmen halkyna hemem tutuş musulman ümmetine bolsa awadançylyk, ösüş we rowaşlyk dileg edýän. Siziň Al-Hedratiňiz size tüýsürekden hormat goýýanyň maradaky inanyrmalarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Siziň doganymyz iki mukaddesliň hyzmatkary Salman bin Abdulaziz Al Saud, Saud Arabistanynyň paşasy. 18-nji iýulda hormatly prezidentimiz vilayatyň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgamar kılıç maslahatyny geçirdi. Onu arkadagly serdarymyz mewsümleýin ow hojulyk işleriniň alınıp barışı barasynda ýeken durup geçdi. Şunuň ýalam hormatly prezidentimiz bolgamda nowatdaky berjaý edilmeli işleň giň toplumyny kesitledi. Ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşow we Mary vilayatlanyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň öňde goýan gaýry goýulmasyz wezipleriniň durmuşa geçirilmegi barasynda geňişleýin görüňedildi. Sany ulgamar kala geçiren iş maslahatynyň dowamyna hormatly prezidentimiz şu günlerki alınıp barýan mewsümleri işleň esasan gowçulary ide etmek, sürümli we tekizleme işleriň depkiniň sehelçede gowşudurmaly däldigini belledi. Gowçulary ide etmekde agrotehnika çäreleň puhta berjaý edilmegini gazanmak barasynda durmuşa geçirmeli çäreler dogrusyny durup geçmek bilen arkadagly serdarymyz degişli ýolbaşlara anyk görkezmeleri we tapşyryklary berdi. Çünki bu işleň ýokary derejede geçirilmegi halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň
sepketlerinin görewdir. Şeýle-de munyň özü ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürleýän azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmäge ýardam berer. Vilayet häkimliklerine bolup geçen maslahatlarda öňde goýulan wezipeleň berjä edilmegini gazanmak üçin ähli çäreler görüljekdigi belenildi. Şol çäreler ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürlen azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmäge ýardam berer. Sow serişdelerinden netijeli peýdalanmak şaly we gançygynyň bol hasylyny kemale getirmek üçin ähli çäreler görmek barada da giňişlen görüňedirler. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriň biri bolan bugdoý hasylyny elewatorlar we amarlara daşamak hem onu ygtybarly saklamak barada da maslahatlarda jekmejek durulup geçildi. Şeýle-de tohumlyk bugdoý taýýarlamak wezipeleri barada da birini görüňedirler. Yer almanyň gök we bagçy ekinleriniň hasylyny ýygnamak işlerine de jogapkärçilikli çemeleşmek zerurdur. Maslahatlarda bilim ojaklaryny täze okuw ýylyna ýokary derejede taýýarlamak wezipelerini de aýratyn üns çekildi. Bu işleri öz wagtyna ýerine ýetirmek zerurdur. Maslahatlarda ýurdumyzda alnyp barýan gurulşyk işler barada da jekmejek görüňedirler. Şu ýyl ulanylmagy berilmek meýilleşdirilen binalarda we deshalarda işlere aýratyn gözegçilik ýoly goýmak möhümdir diýilip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Şeýle-de maslahatlarda owa senat toplumny şunuň ýalan bogurda iş alyp barýan hususy eýçilikdäki kärhanalar ýana suwat çalgy ýaglary bilen netijeli öpçün etmek meseleleri barada anyk görüňler edildi. Hormatly prezidentimizin bu baradaky karary işleri netijeli guramagy ýardam berer. Häzirki döwrüň esasy wezipeleri bolan gowçulyň hatar aralaryny bejermek, mineral dökülmeleri bilen imitlendirmek hem ösüş suwuny tutmak işleriniň agrotehnika talaplary laýyklykda geçirmelilik barada birini görüňedirler. Sow serişdeleriniň netijeli we taşyýtly peýdalanmagy möhümdigi barada aýratyn görüňedirler. Munyň özü ýerleňmelere ýagdaýyny gowlandyrmaga da ýardam eder. Bu çäreler mukaddes garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllyk toýunyň belenilýän ýylyna ýokary netijeleň gazanylmagyny öpçün eder diýilip çykyşlarda aýdyldy. Döredilýän şertleri yer eýeleri barada edilýän ula aladalar senagat üçin gymmatly çegmal bolan paýtanyň öňürüşine hasam artdyrmagy giň mümkinçilik döredýär. Şu ýyl welaýetlerde paýtanyň bol hasylyny ýetişdirjekdigini anam uludur. Munyň üçin häzirki döwrüň işleri ýokary derejede berjä etmek zerurdur. Şunu öňde barjy tejribelerden hemem almyň soňky gazananlaryndan peýdalanmak möhümdir. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar işleň häzirki ýagdaýyna birini seljerme berdiler. İşleň toplumlaryň gurulmagy ýokary netijeler gazanmagyň esasy şertleriniň birdigi belenildi. Şeýle-de maslahatlarda gowçulary ziýan berýän mörmejeklerden hemem kesellerden gorumaň wezipelerine de aýratyn üns berildi. Bu babatda deýişli gulluklyň işlerini göwnüjä ýoly goýmak gerek diýip maslahatlarda belenildi. Häzirki döwürde owa hojalyk tehnikalarynyň we gurallarynyň netijeli peýdalanmak möhümdir. Işleň meýnamalar esasynda toplumyň ýerine ýetirmegini öpçün etmek zerurdygyna da üns çekildi. Işleňli we maksady okulnyň bilen tapawutlanan maslahatlara gatnaşylar hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şogun paýtatymyzda Ewraziýa iqliminiň geňişligine ulug üssaşyr hyzmatdaşlygynyň köpügirli esasy ösdürmegine bagyşlanan halkara ulug üssaşyr geçiligleri özara ara baglanşyk we ösüş atly halkara maslahaty tamamlandy. Türkmenistanyň iqliminiň möhüm ulug üssaşyr geçiligesi hökümetiňki ornunyň pogtalan ýanyny wurkadýan bu wekilçilikli forumda çykyş edenler ýurdumyzda halkara ulug geçiligleriniň işini kämilleşdirmek üçin amatly şertleriň döredilmegi netijesinde iqlimary ugurlar boýunça halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ösdürilýär. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň öňe sürýän halkara giňişligine häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän teklipleri giň gowlagy eýe bolýar diýip bellediler. Ýurdumyzda bu ugura deýişli halkara maslahatlarynyň hemde forumlaryň ýygydaly geçilmegi munyň aýdyň netijesidir. Forumyň dowamyna edilen çykyşlarda ulug we kommunikasiýa toplumynyň ösmegine, alymyň hemde bilimiň orny bilen baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berildi. Şunda Türkmen Demir Ýollary agentliginiň işini döwrüm talabyna laýyk derejede guramak, demir ýol arkaly daşalýan ýükleriň we çöýerlerini artdyrmak ornuna maksatnamaly işler amala asyrylýar. Bu orta ýurdumynyň çäginden geçýän ýük akymlarynyň ýygydaly artmagyny, şeýlelikde deýişli ugurda hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýygydaly ösmegini şertlendirýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň hemişelik utgaşdyryjysynyň eden çykyşyna häzirki döwürde Türkmenistanyň Ýewropa bilen Aziýanyň çatyrygyna möhüm çäkde ýerleşip, ulug üssaşyr geçiligleriniň işiniň kämilleşdirilmegine möhüm orny eýelýändigini belledi. Munyň özü deýişli uguryň ösdürmek üçin döwlet tarapyndan ähli zerur şertleriň döredilmeginiň hemde bu uguryň kanunçylyk binýadynyň berkidilmeginiň aýdyň netijesi bolup durýar. Forumyň işiniň dowamyna edilen çykyşlarda häzirki döwürde Ewraziýa iqlimine ulug hyzmatlarynyň häzirki ýagdaýy, ýük akymlarynyň ugurlary hemde ösüşi, ulugyň ähli görnüşleriniň netijeligini hemde bäsleşigi we küýpülligini ýokarlandyrmagyň mümkinçilikleri barada aýdyldy.
Beýlenşýärli bu oruň ösürmegi diňe bir ykdysady taýdan behkibitli bolman, eýsem sebitde parahatçylygy, durnukly ösüşi üpçün etmekde aýratyn ähmetliler. Ulaq we aratnaşyk toplumynyň ösmegine almaň hemde bilimiň orny boýunça geçirilen maslahatyň dowamyna Deňiz kollejiniň müdiriniň ornmasary onlaýn arkaly eden çykyşyna ulaq aratnaşyk ulgamynyň düzümleriniň işini kämilleşdirmekde bu ordaky halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmekde her iki zaman ilmini we bilimine möhüm ornyň değişikligini belledi. Bu orun dolanlyş ulgamynyň netijeligini ýokarlandyrmak, bilim bermeň usullaryny kämilleşdirmek hemde oňa häzirki zamanyň täzeçil usullaryny, üsün tejribesini ornaşdyrmak meseleleri aýratyn ähmetli bolup durýar. Şunda değişli bu doklar üçin ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmagy häzirki döwrüň möhüm talabyna gürli. Merkezi Aziýadaky sewda maksatnamasynyň ulaq we logistika boýunça utgaşdyrjysynyň çykyşyna halkara ulaq üsbaşar geçirgeleriniň ösürilmeginiň ýurtlaryň arasyndaky özara sewda dolanşygynyň meşgulleriniň artmagyna ähmetliligini ünçekdi. Şunun bilen baglykda bu ugur boýunça halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede ösürmegine zerur üns berilmelidir. Hormatly prezidentimiz islenek ugurda şol sany ulaq üsbaşar gatnaşyklaryna almaň bilimiň ösürmegini, bu ugura degişli kämil hünärmenleriň taýýarlanmagyny hemde Türkmenistanyň ulaq diplomatiýasynyň işiniň ösürmegini möhüm wezipe hökmünde kesetledi. Munyň özü ulaq üsbaşar geçirgeleriniň işini kämilleşdirmek ugruna ýoly goýulan gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejede çykmagyny şertlendirýär. Çykyşlarda soňky ýyllarda ýurdumyzda öňdäwajy tehnologiýalar bilen üpçün edilen howa mendilleriniň, demir ýollaryň, awtomobil ýollaryň, köpürleriň gurulanlygy belleneli we bu orada anyp bolýan işleriň demirgady günorta hemde günnagur gün matar ugurlar boýunça geçýän möhüm sebit hemde sebitary ulug ugurlarynyň kemale gelmegine ýardam berilýäni aýdyldy. Şolar wagtyň özünde ýurdumynyň raýat aviasiýasynyň işi döwrün talabyna laýyk derejede ýoly goýulýar. Şeýle çykyşlarda Ewraziýada halkara gatnawlaryna goşuluşmak hemde olaryň ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak şertlerini Türkmenistanyň ulaq üsbaşar kuwwatynyň netijeligini ýokarlandyrmakda awtomobil we howa ulagynyň eýilýän orny, tewekkelçilikleri gözegçilikde saklamak hemde logistik çykdyjylary hasabanmak ýaly meselelere degilip geçildi. Türkmenistanyň ulaq kommunikasiýa ulgamyna demir ýol, awtomobil, deňiz ulaglarynyň hemde aviasiýanyň maddi enjamynyň binýadyny potolandyrmak boýunça amala asyrylýan giň meşhurly milli maksatnamalary, şeýle-de hereket edýän ulaq geçirgelerini giňeltmek hemde sebit we dünýä sewda ykdysady gatnaşyklarynyň şuňlaşdyrylmagyna kuwwatly itergi berjek täze geçirgeleri döretmek boýunça meýnnamalary nazara almak bilen diýip bolan hyzmatdaşlygy işleňleşdirmegiň mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Halkara hyzmatdaşlygy barada aýdylanyna Türkmenistan ähli ýurtlaryň we halklaryň düýpli bähwitlerine laýyk gelýän giň halkara hyzmatdaşlygyny ösürmäge gönükdirilen netijeli başlangyçlary öňe sürýär. Şeýle-de olary durmuşa geçirmek boýunça anyk işler amala asyrýar. Forumda garalan meselelerin jenleri boýunça hyzmatdaşlygy potolandyrmagy, oň netijeli görnüşlerini işläp taýýarlamagy, ählimim awadançylygyň hemde ösüşiň bähwitine sebit we dünýä hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmäge gönükdirilen resmi namalaryň hemde ähnamalaryň onsyna gol çekmek dawarasy boldy. Munyň öz aşgabaty geçirilen halkara maslahatynyň netijeli häsiýeti eýe bolanyny hemde bu orda hyzmatdaşlygy mundan meýilläkde ösürmek üçin anyk wezipeleriň kesitlenini wurkady. Şeýle-de mermerler aşgabatda halkara ulaq üsbaşar geçirgeleri özara arabalyşyk we ösüş atly halkara format aşanlara ýürüte diplomlary gowşalmak dawarasy boldy. Munyň özü bütün dünýä ähmiýetli halkara çäherleriň geçirilýän merkezine gürlen Türkmenistanyna giň meşhurly forumlaryň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilmegine hemme tarapyn esasy çemeleşilýänini görkezdi. Soňra formatçylar hormatly prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle-de maslahatçylar forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edileni üçin arkadaky serdarymyza tüýüs sürekden hoşçalyk sözlerini aýtdylar. Sonra formatçylar paýtagty bilen halkara howa mendiline bolup, bu ýerde ýolagçylar üçin döredilen şertler hemde howa mendiliniň halkara ähmiýetli ulaq üsbaşar geçirgelerini ösürmekde eýilýän orny bilen tanışdylar. Şunun bilen baglykda durnukly ykdysady ösüşiň möhüm şertleriniň biri hökmünde ulaq ulgamyna netijeli hyzmatdaşlygyň ösürilmeginiň möhüm wezipe hökmünde keýfiyetlenmeginiň ähmiýetine aýratyn ünsärli. Munyň özü ulaq ulgamyna hyzmatdaşlygy diversifikasiýalaşdyrmak boýunça beýan edilen teklipleri bilen has içkin tanışmaga mümkinçilik berdi.
Şeýle-de formatnyjylar ýurdumyzda ulaq üstasır geçelgeleriniň ösdürilmegine möhüm ähmiýeti bolan Aşgabat Türkmenabad ýokary tiýildikli awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen bölüginiň ugry bilen mendilaşdylar. Maslahatnyjylaryň belleşleri ýaly Türkmenistana ulaq kommunikasiýa toplumynyň ösdürilmegine, oň işine häzirki zaman ilminiň gazananlarynyň ornaşdyrylmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Türkmenistanyň halkara ulaq üstasır geçelgeleriniň ösdürilmegine, bu urda dünýä ähmiýetli forumlaryň geçirilmegine gönükdirilen başlangyçlarynyň giň gollawy eýolýanyny bellenip, bu wagtda Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan daşary siýasatynyň tutuş iklim üçin ähmiýetli aýratyn bellenildi. Şoňun paýtagtymyzda ýurdumyzyň senagatçylary we telekatçylar birleşmesiniň ýokary okuw mekdebiniň düýbüni tutmak dabarasy boldy. Ýokary okuwlenlik mahsus bolan dabara degişli ugurda amalaşdyrylýan işleň üstünlikleri beslenýändigine öz boşy suwutnamadyr. Soňky ýyllarda ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň ähli puwdaklary, şol sanyna döwlete dahil bolmadyk düzümler üçin ýokary hünärli işgärliň taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şonuň bilen baglykda hünärmenler taýýarlaýan ýokary okuw mekdepleriň işine täzeçil usullar, okutmagyň häzirki zaman tehnologiýalary işiň ornaşdyrylýar. Şunu täze ýokary okuw mekdepleriniň guruluşyna döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýär. Dabaraň dowamyna çykyş edenler häzirki döwürde gönnün ony arkadagy serdarymyň başlangyjy we tagallaty bilen kiçik we orta telekatçylygyň işiniň kämilleşmegine zerur üns berilýänini natadylar. Şunu halkara hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi, dünýäň ösen tejribesiniň ýygyderli öwrenilmegi möhüm wezipe hökmüne kesgitlendi. Bu urda alınıp barylýan işler öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegini şertlendirge. Milli ykdysadyýetimiziň ähli puwdaklaryny işçilik görkezýän senagatçylar we telekatçylar birleşmesiniň düzümleri üçin ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak üçin niýetlenen ýokary okuw mekdepleriniň düýbüni tutmak dabarasy medeniýet we sungat işgärleriniň aýdym sada çykyşlary bilen otgoşdy. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan çäreliň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilýändiginiň nobatdaky beýanlary. Şeýle hem çykyşlarda hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça guruluşyň ýokary hil derejesiniň üpçün ediljekdigi, desgalar toplumynyň bellenlen möhletlerde ulanmaga tapşyryljakdygy barada aýdyldy. Olar döwlet tarapyndan döredilýän oňy mümkinçiliklerden peýdalanyp, öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugruna ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Aýratyna hususiýetçileň hemme taraplaryň gollanylmagy ugruna arada edýän hormatly prezidentimize alkyş sözleri aýdyldy. Sonra ýaşyl neslin gatnaşmagyna Türkmenistanyň senagatçylar we telekatçylar birleşmesiniň ýokary okuw mektebiniň düýbi tutuldy. Munyň özi möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaň guramaçylykly geçirilmegi ugruna edilýän tagallanyň aýdym netijesidir. Medeniýet we sungat işgärleriniň belenturuha beslenen aýdym sada çykyşlary bu ýerde gurulan dabara öz boluşly bayramçylyk öwüşini çaýdy. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe owa hojalyk puwdugyna zähmet üstünlikleri gazanylýar. Döwlet başlygymyzyň bu puwdugy ösürmek üçin zähmet adamlaryny edýän himayet gollawlary netijesinde Ahal welaýatynyň Edermen Babaday hanlary geljek 2023-nji ýylyň bol hasylyň düýbüni tutmak, ýerlerde ýokary hilli sürüm geçirmek işlerini guramaçylykla alyp barýarlar. Häzirki wagtda ýerleri täze ýylyň hasylyny taýýarlamak, sürüm işlerini öz wagtyna hemde ýokary hilli geçirmek janipkeş Babaday hanlar üçin iň möhüm hem gaýra goýulmasy çäreleriň biri bolup durýar. Bu jogapkärlik hem derwäýet işiň areteknikaň talaplaryna laýyklykda amal edilmek üçin welaýatyň Babaday hanlary şu günler ihlatly ähmiýet çekerler. Şu ýyly ýokary iş görkezjilerini beslen Ahal welaýatynyň hasyl ustatlary buğday hasylynyň boşan ýerleri geljek gelen hasyl üçin talaba laýyk taýýarlamak maksady bilen iş tepkinlerini barha artdyrýarlar. Bu möhüm işde şu günler welaýatyň ähli etraplaryna has kämil hem kuwwatly tehnikalar gece günüň dowamyna bökdönçsiz işledilmegi gadanylýar. Dünýäň meşhur owa hojalyk tehnikalaryny öňlerçe John Deere hemde Class kompaniýalarynyň täze tehnikalary sanly telematik ulgama esaslanýanyny bilen tapawutlanýar. Ýokary öňlerçilikli tehnikalary netijeli peýdalanmak owa senagat toplumynaky özgörtmeler üçin esasy biniýat bolup durýar. Şonuň netijesinde bereketli ene topragyň goýununa sürüm geçirilýän ýerler miqdary gün saýyn artýar. Welaýatyň owa hojalyk öňümçilik birleşiginiň hemde onuň etraplardaky tehnika hyzmat ediş kärhanalarynyň ekin meýdanlaryna ulanylýan tehnikalaryň ählisiniň saat hem bökdönçsiz işlemek üçin
iş üstünde göçme teknik hyzmatlaryň gije günniň dowamyna göwnejä ýoly goýulmagy, sürüm geçirilen ýerleň möçeriniň barha artmagyny özüniň oňyn ýardamyny berýär. Sürüm işleri welaýatyň ähli taraplaryna Aretenkanyň talaplaryna laýyklykda alınıp barylýar. Bu işe degişli hunermenler tarapyndan ýygyderli gödökçilik edilýär. Munyň özü edermen Babaday handarmadan geljek ýylda aljak hasylynyň mukdarynyň has köpelmegini üpçün eder. Welaýatyň hasyl ussatlarynyň şu günlerki çekýän ihlasly zähmetleri, olaň şu ýyly awryly jemläp, geljek ýyly bol hasylly sahabatly ýyly öwürmek barada öňde goýan asylly maksatlarynyň murat tapjakdygynyň aýdyn kepili bolýar. Ýurdumyzda bagçyçylygy mundan beýlegem ösürmek, oň hasylygyny artdyrmak, bereketli türkmen topragynyň öňýän nygmatlaryň görüşlerini hasam köpeltmek ýaly tutumly işler özüniň oňut netijesini berýär. Bu şeýledigini Balkan welaýatynyň bagçyçylarynyň ösürip ýetişdiren gawun garpylarynyň bol hasylynyň görmek bolýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Balkan welaýaty boýunça beýleki ekrançylyk önümleri bilen bir hatarda bagçyçylygy ösürmekde görnükli netijeleri eý bolýar. Welaýatyň öz işine ussat Babaday hanlarynyň ergense tagalalar netijesinde soňky ýyllarda bagçyçylykda gazanylýan ýokary netijeler hasam buýsançlydyr. Welaýatyň bagçyçylary jennetiň nygmaty hasaplanýan gawunlar garpydan dürli görnüşlerini ekip olardan gelen ýerine bereketli hasyl almagy başarýarlar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda azyk önümleriniň bolşulygyny döretmek, bazarlarymyzda göýök bagçy we mewe önümleri bilen dowly öpçün etmek, şeýle-de bagçy önümlerini ilatymyza elýeterli bahalar bilen getirmek baradaky talaplarına münasip zähmetleri bilen jogap bermek maksat edilýän Balkan welaýatynyň käreneçi daýhanlary Garagum deriýasynyň boýlaryndaky mes toprakly meýdanlarda beýleki owa hojalyk ekinleri bilen birlikde bagçy önümleriniň bol hasylyny ösürip kemale getirmek başarýarlar. Arka dagly serdarymyzyň türkmen daýhanlaryna netijeli işlemek üçin döredip berýän giň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanýan welaýatyň serdary etrawyna bagçyçylykda bitirilýän işlerim özüniň döwrwaplygy bilen tapawutlanýar. Serdar etrawynyň käreneçi Babaday hanlary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň halkyň arka dagly zamanasy ýylynyň dowam edýän häzirki tomus mögsümine gawunlar garpydyň bol hasylyny kemale getirmek başardylar. Bagçy önümlerini ösürip ýetişdirmek ussady hasaplanýan etrawyň daýhanlary şu günleri bagçy önümleriniň bol hasylyny ýygnap almak işlerini ýokary depkinlerde alyp barýarlar. Ekin meýdanlaryna toplanan bagçy hasylyň ýygnalyp ak bazarlarda ilata yetirilmegem göwnejä ýoly goýulýar. Her günki ýygylýan bagçy önümleriniň terligi bilen ýurdumyzyň bazarlaryna iwerleýän hasam buýsançlydyr. Bagçy önümlerine bolan isleň barha artmagy sebitiň gawunlar garpydyň datlygyndan habar berýär. Halal zähmet çekip netijeli işleme üçin döredilýän giň mümkinçiliklerden göwnleri galkynýan Balkan welaýatynyň hasyl ussatlary arkadagly serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Häzir günlerde döwrümüziň derwäs meseleleri bilen baglanşyk maslahatlara giňerim berýär. Işçi häsiýetli çäreleri ösüşlerimiziň öz bolşly beýanydyr. Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýaşlar siýasaty babatda milli kanunçylygy mundan beýle kämilleşdirmek bilen bagly geçiren maslahatyny eden taryhy çykyşyndan ugralyp, ýurdumyzyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň belelikde ugramagyny geçirilen maslahat halkyň arka dagly zamanasy ýylynyň bagly ýaşlar diýilip atlandyrylýar. Türkmenistanyň Zenallar Birleşiginiň merkezi Geňeşiň we Türkmen standartlary baş döwlet gulugynyň ilkinji Zenallar guramasynyň belelikde geçiren çäresi wagt nasihat bilen bagly boldy. 2022-nji ýylyň 2-nji ýarym ýyllygy üçin talipleň önümçilikde hüner öwrenşi işi hakynda baglanşylan şertname esasynda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň Halkara gatnaşyklary we diplomatiýa hünäriniň 1-nji ýyl talipleri paýtatymyzdaky jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Demokratik Partiýanyň syýasy geňeşinde we Magtumladynak ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşinde Zenallar Birleşigine kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkezinde Agrar Partiýada önümçilik hünär işiniň tejribelerini geçýärler. Türkmenistanyň Döwlet Energetik Institutynyň talip ýaşlar özleriniň nazaretde alan bilimlerini çuňlaşdyrmak maksady bilen institutyň tejribehanasyny önümçilik tejribelerini geçýärler. Ýyllyk elektrik stansiýalaryna soňgy we ýanygyjyň tehnologiýasy hünäri boýunça bilim alýan talip ýaşlar önümçilik tejribelerini elektrik stansiýalaryna soňgy we ýanygyjyň tägşitli netije ulanylmagyny, elektrik stansiýalaryna hemiki suw düzgünleriniň amatly ulanylmagyny, suwy süýjetmegi we duz suwlandyrmagy, ýanygyjyň tägşitli we daşky gurşawy
ziyansız ýakylmagynyň häzirki zaman usullaryny öwrenýärler. Türkmenistanyň Owuzhan adynaky Injinier Tehnologiýalary Uniwersitetining talipleri önümçilik tejribeleriniň çäklerini bu ýokary gowy mekdebiniň garamagynaky umumy we amaly biologiýa institutyna ýerine ýetirilýän ilmi barlyk işler bilen halipa şäherlik gatnaşyklary esasynda täzeçilik gözlegleri öwrenýärler. Talipler instituty ösümlik öjüklerini emele gelýän biologiki işçiň maddalary bölüp almaklygy özleşdirýärler. Degişli işler netijesinde ösümliklerden gidrodistillasiýa usuly arkaly efir ýaglary alyndy. Barlyk hana şertlerine ýygnalan pigment saklayan ösümlik bolan zirk, böwürslen, ölje, tut, ysmanak, käde, şonlar, nar, käşir we etwurnyň mikroskopiki seljermeleri geçirildi. Geçirilen mikroskopiki we biokimik seljermeler netijesinde öwrenilýän ösümlikleriň düzümine antosianin, klorofil, karotinoid, şeýle-de betalain pigmentleriniň saklanýanlygy anyklanyp, olardan tebiň boýaglary bölünip alyndy. Şunuň ýaly işleň ýigdirli dowam etdirilmegi oňy netijelere beslenýär. Türkmen Owakojulyk Institutyny 2021-2022 okuw ýylynyň jemlerini jemlemek, geçen okuw ýylyna halkara ders bäsleşiklerini üstünlikle çykyş edip ýeňi bolan taliplary sylamak dawarasy geçirildi. 2021-2022 okuw ýylyna Türkmen Owakojulyk Institutynyň talipleriniň halkara derejetine geçirilen ders bäsleşiklerini jemi 32 sany medala münasip bolmaklary bu ýokary okuw mekdebine gazanylýan üstünlikleň ýokurdygyny habar berýär. Şeýle-de 2021-2022 okuw ýylyna institutyň mugallimleri we talipleri ýaşlaryň arasyna geçirilen ilmi işleň bäsleşigine de üstünlikle çykyş edip baýrakly orunlara münasip bolanlyklaryny aýratyn nyktamak bolar. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika Institutyny bilim alýan talipler nazary bilimlerini tejribede ýerine ýetirmek üçin şuňlar Türkmenistanyň Unisra kabinetiniň ýanynaky Ulawa Kommunikasiýalary Agentliginiň Türkmen Awtologlar Agentliginiň Aşgabatdaky ýolagçy awtolog kerhanasynda önümçilik tejribelerini geçýärler. Talipler tejribelikde kerhana tarapyndan ýolagçylara edilýän hyzmatlary, olary dolandyrmagyň usullaryny öwrenýärler. Hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen durmuşa ornaşdyrylýan düýpli özgertmeler ýurdumyzyň durnukly ösüşine oňy netijeleri berýär. Häzirki wagtda ilmi hemme taraplaryny ösürmek we oň gazananlaryny ykdysadyýetde netijeli ulanmak döwlet syýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň birine öwrüli. Munyň üçin ilmiň we tehnologiýanyň eng täze gazananlary öwrenilýär we işçiň durmuşa ornaşdyrylýar. Türkmen Owakojulyk Institutynyň talipleri nazara alan bilimlerini önümçilikde kemleşdirmek maksady bilen Daşow vilayatynyň suwuruş akabalarynyň uguruna bary bolan suw beketleriniň şeýle-de suw saklaýjy we goý berji desgalan işleýiş şertlerini öwrenmek üçin tomusky önümçilik tejribelerini geçdiler. Ýokary okuw mekdebiniň gidromelorasiýa we hidromelorasiýa owlugymlyň ulanşy hünärleriniň talipleri Şabat kanalynyň uguruna bary bolan suw beketinde bolup, bu ýerde meýdan şertlerine suwuň hili barlyklaryny geçdiler. Şeýle-de beketiň iş şertleri onu bary bolan enjamlyň ähmiýeti dogrusyna giň düşünje aldylar. Türkmen Owakojulyk Institutynyň owakojulygynyň seçkisi we tohumçylygy hünäriniň talipleri önümçilik tejribeleriniň çäklerini özleriniň halipa mugallimleriň ýolbaşlygyna gally kabul ediji kerhanalarda bolup, bu ýerde tohumlyk buğdaýyň saklanşy, arasalanşy bilen tanış bolurlar. Aşgabat Türkmenawat ýokary telikli awtomobil ýolunyň tejen mara bölügine alyp barýan guruluşyny Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutynyň ýol guruluşy fakultetiniň talipleri okuw önümçilik tejribelerini ýigdirli bu tejribelerin dowamyny ýokary telikli ýoluň guruluşy, oň gatlyklary we düzüm bölükleri bilen tanışdylar. Şeýle-de hünärmenler ýol gurmakda ulanylýan döwrewap tehnikler barada giňişlerini gurrun berdiler we olary erketmege öwretdiler. Talipler asfalty düşemek, diqqatlandyrmak we onuň diqqatlygyny barlamak ýaly işleri öz başlyk ýerine ýetirdiler. Şeýle-de tejribelikde ýol guruluşyny geçirilýän gezezik işleri, guruluşykda ulanylýan gezezik abdallary öwrenip öz başlyk ölçegleri geçirdiler. Seyit Nazar Seydadynak Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň talipleri nazara bilimlerini has şuňury özleşdirmek maksady bilen Lewap vilayatynda ýerleşýän Bagtyýarlyk çağlar tagydyş we denjalş merkezinde tomusky mugallimçilik tejribelerini geçýärler. Talip ýaşlar tejribelik geçýän döwrüni körpe nesliň tomusky denjalş mögsümine wagtlaryny hasam şadyan geçirmekler üçin meden köpçülük, beden terbiýe we sport şäherlerini, dürli gezelenişleri kimi taraply tanışykly ugramaň usuliýet esaslaryny içgini öwrenýärler. Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dillleri Institutynyň talipleriniň denjalş merkezlerindäki önümçilik tejribelikleri üstünliklere beslenýär. Olar terbiýeçilik işleriniň inçe sırlaryny öwrenýärler. Bu ýagdaý institutynyň talipleriniň ökdü hünärmenleri bolup ýetişmeklerine ýardam berer. Magtymul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetining talipleriniň ajaýyp denjalş merkezlerine geçýän tejribelikleri oňy netijelere beslenýär. Türkmenistanyň sport we ýaşlar syýasaty bilim ministrlikleriniň guramaklaryny Gökderedäki Awazadaky vilayat merkezlerindäki denjalş we sagaldyş merkezlerini gurulýan şäherler
şäherler körpen etliň wekilleriniň wagtlarynyň şadyanlykda geçmegine ýardam edýär. Dürli ugurlary öz içine alýan çärelere işçi häsiýet maksat bolýar. Olar çağalyň ukyplaryny açmaga geň mümkinçilikler edýär. Çäreleň bilim ministrligi tarapyndan ýetdirli geçirilmek ýaş netliň wekilleriniň ösüşini dörejiligiň möhüm orny eýlemegine ýardam edýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherini şuň 19-njy iýulda saat 20-den 20-nji iýulda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa muglulygynyň berýän habary bilen tanşy boluň. Balkın vilayetine adı bulutlu hava olup, demir günü oradan telesekunda 8-13 metre etiyen şemalı ötür. Hava gecesine 25-30 gradus mayıl, gündüzüne 39-44 gradus ısı olur. Ahal vilayetine açık hava olup, demir günü oradan telesekunda 8-13 metre etiyen şemalı ötür. Hava gecesine 25-30 gradus mayıl, gündüzüne 38-43 gradus ısı olur. Marun vilayetine açık hava olup, demir günü oradan telesekunda 9-14 metre etiyen şemalı ötür. Hava gecesine 24-29 gradus mayıl, gündüzüne 38-43 gradus ısı olur. Leva vilayetine açık hava olup, demir günü oradan telesekunda 9-14 metre etiyen şemalı ötür. Hava gecesine 26-31 gradus mayıl, gündüzüne 39-44 gradus ısı olur. Daşy vilayetine açık hava olup, demir günü oradan telesekunda 8-13 metre etiyen şemalı ötür. Hava gecesine 23-28 gradus mayıl, gündüzüne 39-44 gradus ısı olur. Paýtatymyz Aşgabatda açyk hawa bolup, demir günü oradan telesekunda 8-10 metre etiyen şemaly ötür. Hawa gecesine 25-27 gradus mayıl, gündüzüne 39-41 gradus ısı bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, Thomas Paslyny hawanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, Paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, onuň ýeti şöhretsinden gorunmagy, şeýlede ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berje etmeňizi maslahat berýäs. Mehriban ileşler, bulary berje etseňiz ýylyň islenip Paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňdan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşleň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.